تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Şol muhterem peygamberlerini bazilerinden afdal ettik. Şolaryň bazisi bilen Allah tebarak we taala kepleşendir. Allah tebarak we taala bazileriniň derejesini belend etdi we biz Meryem'iň ogly İsa'ga wadah bolan mucizelerini berdik. Oşaňa Hazreti Cebrail'in wasilesi bilen medet berdik. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا اقْتَتَلَ الَّذِينَ مِن بَعْدِهِم مِّن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Eger Allah tebarak we taala istesedi, olardan soň gelen jemaatlar özlerine roşan we aşkar hüccetler gelenden soň bir-biri bilen jeng etmezdiler. Lakin olar da muhtelif boldy. Pes olaryň bäzisi iman getirdiler we bäziler kafir boldular. Eger Huda istesedi, olar bir-biriler bilen jeng etmezdiler. Walakin Allah tebarak we taala öz irade eden zadyny anjam berer. Ya eyyuhellezine amenu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi ve la khullatun ve la şefa'ah vel kafirun humuz zalimun. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, biziň size beren mallarymyzdan Huda ýolunda halklara sarf edin. Ol gün gelmezden awwal ki ol günne ne sowda bardyr, ne dostluk bardyr, ne şefaat bardyr. O kafirler nihayetde zalimdirler. Allahu la ilahe illa huvel hayyul qayyum. Allah Hudanyň zatyna delalet eden adydyr. İbadet etmäge laýyk zat ýokdur, meger bir Allah bardyr. Allah tebarak we taala diridir we hemişe bakydyr we tamam mahlukat şonuň tedbiri bilen qaýymdyr. La ta'khuduhu sinatun we la nawm. Allah tebarak we taalaga irkilmek de arız bolmaz we uky da arız bolmaz. Lehu ma fis semawati we ma fil ard. Şonuň ihtiýaryndadyr asmanlardaky we ýerdaky zatlar. Men zellezî yeşfe'u indehu illa bi iznihi. O kim şonuň huzurunda şonuň ijazati bilen bolmaýyn şefaat etip biler. Hiç kim şefaat etip bilmez meger şonuň izni bilen şefaat eder. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Allah tebarak ve taala olaryň ahiretdäki hallaryny we dünýädäki hallaryny bilip durandyr. Mahluklar Allah tebarak ve taalaň maglumatyndan bir şeyini ahat etip bilmezler. Meger Allah tebarak ve taala özüniň isteýän zadyny bildireýin diýse, onu bildirer. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Allah tebarak ve taalanyň kursisi tamam asmanlarga we ýerge giňdir. We Hudaga agyr gelmez yer bilen asmanlaryny saklamak. O Hudaýdyr hemme zatdan beyik ve azamatly zat. La ikraha fid-din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Dinde we dine dahil bolmakda ejbar etmek ýokdur. Tahqiq hemmege aşkar boldy we rowşan boldy hidayet ýoly gumrahlyk ýolundan. Pes her kim şeytana kafir bolup muti bolmasa we Hudaýa iman getirip mu'min bolsa, pes tahqiq şol adam gaty mäkam halkaga ýapşandyr. Hergiz onuň üçin joda bolup üzülmek ýokdur. Allah tebarek we taala kefiňizi eşdiýän we ahwalyňyzy bilýändir.